Aleyküm dostlar, umumda derlerinde şu ayda size bir gızıklı bir zat görkesesim geldi yani Instagram'da. Arada 4-5 gün bundan odul görümdü. Azat dönmediň nemesi. Yani diýip patpişik sany azattı. 45 mi 55 innem 78 min näçe 78 min 600 patpişi var. Berde ne bilem o nakrutka ettirme näme şey diýip men ondan samyany etdim şu patpişiklerine girdim. Tama portalın admin, короче, tama portal akanları patpişiklerine girdim. Možda patpişiklerinden bilip bolýar, короче, türkmen mi ya nakrutka edilen edilmedik. Menelere şu taýda türkmenler dogry, şahry, dostakly, selbi, käbi, eýlen beýlen. Şu taýdan onda men şey diýip geçirdim şu taýda näme dünýä boluk aýdymyna bir topar bot näşe. Kim şu? Azat dönme tanayan röýdýän ýani. Baba ne kim Arap nemelerini bir topar. Azat dönme tany Kürt. Bir hepden içinde şey dip adat dönmediğin zaman yiyeceğin. Adat dönmediğin zaman şey nakrut gelip dur karoçu. Mana. Ey bolýar bular Türkmen ýeli. Ýyllar halçyn türkler tanayan röýdýän mene öýdem o. Asıl yarmış falan filan. Nasiymiş. Bular ne kim şular? Şu kim? Mesela Türkmenler, o negerler adat dönmedi patpisin. Karoç aýtjak bolýan adat dönmedim nakrut gedi walla bir gede. Arada 45 mi 46 mi şon ýaldy. Uje 30 000 adam geldi duran ýerine. Adat sen beýtme bratan. Ýok.